Türkmen halkynyň milli lideri CNPC-niň ýol başçysy bilen duşuşdy. Şogun Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow, Hytaý Halk Respublikasyna amala aşyrýan dostluk saparynyň çäklerini, Hytaýyň Milli Nebitgat Korporasiýasynyň direktorlar geňeşiniň başlygy Daý Howlyan bilen duşuşdy. İki taraplaryň duşuşyň dowamyna belenilşi ýaly Türkmen-Hytaý hyzmatdaşlygy ugurlaryň giň gerimini öz içine alýar. Ýalňyç energetika hyzmatdaşlygy iki taraplaryň gatnaşyklaryň ileri tutulýan ugurlaryň biri bolup durýar. Şunuň bilen baglylykda Gahrman arkadagy Nebitgat pudogyna özüni ýurdumyzyň ygtybarly hyzmatdaşy hökmüne görkezden CNPC-niň möhüm ornuny belledi. CNPC-niň ýol başçysy asyryň möhüm taslamalarynyň biri bolan Türkmenistan-Hytaý gaz geçirjisiniň durmuşa geçirilmegine Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygynyň ägirt uly ornuny belläp, tebii gazyň goru boýunça dünýäde öňdäki ornlaryň birini eýleýän Türkmenistana döredilýän amatly maýa goýum şertler üçin hoşallyk bildirdi. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onu Türkmen portal bilen galyň. Bize agza bolmakly hem unutmaň.